Taraplar özara gatnaşyklary aýratyn üns bermek arkaly hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugurlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Türkmen tarapynyň beýleşi ýaly garaşdy Türkmenistanyň daşary siýasaty, beýtaraplyk, parakaçylyk, söýüjçilik, özara wehwetli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini berk eýirme arkaly amala aşyrylýar. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, anançmak we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly üns berýän barada aýdylyp, bu işlere menen beýlekde netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Oňun beýtaraplyk, hoşniýetli goňşuçylyk hemde açyk kapylary ýörelgelerine esaslanýan daşary siýasat strategiýany durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan sebitiň we dünýäniň ýurtlary bilen köp ogurly hyzmatdaşlygy, Awraýla halkara guramalary, şol sany Ýewropanyň täzelenşi we ösüş banky bilen netijeli gatnaşyklary ýygyderli esasy ösdürmegi maksat edilýär. Şoň dowamyny Türkmenistanyň Ýewropanyň täzelenşi we ösüş banky bilen gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna hemde özary hereketleri ösdürmegiň geljegine değişli meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Şunuň bilen baglanykda taraplar Ýewropanyň täzelenşi we ösüş bankynyň Türkmenistan boýunça 5 ýyllyk strategiýasy bilen birlikde ulgamlaýan esasy işlemege gönükdirilen teklipleri garadylar. Şunuň bilen bir hatarda söhbetdeşler döwlet we hususy düzümden gatnaşmaklaryny amala aşyrmagy meýilleşdirilýän. Akylly şäherler, sosial işleri hemde beýlekler ýaly ugurlary öz içine alýan anyk taslamalar boýunça özara pikir alýşdylar.